Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqları, hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de taýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 10-njy dekabryny aksanyny Türkmenistan aviakompaniyasy halkara gatnawlaryň biletleriniň bahasyny arzanlatdy. Halkara betaraplyk güni münasibetli güne geçişlik. Aşgabatda Merkezi Aziya ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogy geçirilýär. Erdoğan bilen Millar TV gaz merkezini döretmek maksatlaşdy ýaly habarlar ýetirýäris. Gelinginde bolsa habarlarymyza giňişleýin seretip geçelim. Türkmenistan aviakompaniyasy halkara gatnawlaryň biletleriniň bahasyny arzanlatdy. Türkmenistan aviakompaniyasy amal aşyrýan halkara uçur gatnawlarynyň biletleriniň bahasyny arzanlatdy. Halkara gatnawlaryň avia biletleriniň bahasyny 2,5 motorum arzanladyldy. Aşgabatdan Dubay, Kazan, Moskva, İstanbul we Frankfurt uğurlary boýunça biletler bahasyny arzanladyş amal aşyrly. Avia biletleriň bir tarapynyň tiýaza tarifleriniň bahasy şeýle. Aşgabat Dubay 5639 manat 80 tenge. Aşgabat Moskva 6682 manat 10 tenge. Aşgabat İstanbul 6658 manat 80 tenge. Aşgabat Frankfurt 8023 manat 80 tenge. Avia biletleri Türkmenistan aviakompaniyasının kassalarından, şeýle hem aviakompaniýanyň resmi saýtynyň online satyn almak bolar. Şeýle hem biletleri iOS we Android mobil goşunlary arkaly, Altınasır bank karty arkaly töleg etmek mümkinçiligi döredilendir. Halkara betaraplyk güni münasibetli güne geçişlik. Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň giňişleýin mejlisini geçirdi. Oňa Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary, harby hukuk goraýjy edaralarynyň ýoglaşlary, şol sany ýurdumyzyň daşary ýurtlardaky elçixanalarynyň, halkara gurulmalarynyň ýanynaky wekilhanalarynyň ýoglaşlary gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň barşyny asly däwe eýerilip, iş kesilen 308 sany raýatymyzyň halkara betaraplyk güni münasibetli günesini geçmek baradaky permany çekti. Türkmenistanyň prezidenti hukuk goraýjy edaralarynyň ýoglaşlaryndan günesi geçilen adamlary tutsaglykdan boşadyp, olary ýakyn wagtda öýlerine, maşgala agzalarynyň arasyna barar ýaly ähli zerur işler geçirmek tapşyrdy. Şeýle hem döwlet başda tutulmada günesi geçilen adamlary bolsa ihlasy zähmet çekip, ýurdumyzda amal aşyrýan giňgerimli işlere goşun goşmaklaryny arzu etdi. Aşgabatda Merkezi Aziya ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogy geçirilýär. Paýtagtymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynın merkezinde Türkmenistanyň başlyklyk etmeginde Merkezi Aziya ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogynyň ýyllyk jemleýici maslahaty geçirilýär. Forumyň öň ýanynda mehmanlar Merkezi Aziya ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogyna başlanan sergisi bilen tanışdylar. Şeýle hem mehmanlar üçin Merkezi Aziya ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogyna başlanan video film görkezildi. Şol video filmde ýurdumyzda zenanlaryň orny, olaryň halk hojalygynyň ähli pudoklaryny amala aşyrýan işleri, şeýle hem Merkezi Aziya ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogynyň döredilmegi barada giňişleýin maglumatlar berildi. Resmi surata düşmek dawarasy tamamlanandan soň geriş tödü bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Gülşat Mämedowa çykyş etdi. Mejlisiň başlygy Gülşat Mämedowa öz çykyşyny Merkezi Aziya ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogynyň ähmiýetini özi çekdi. Ol sebäpde zenanlaryň dialogynyň döredilmegi bilen zenanlaryň arasynda gatnaşaklaryň putulandyrylmagyny, zenan telekeçileriň özara hyzmatdaşlygyna uly iteri berendigini belledi. Şeýle hem mejlisiň başlygy Gülşat Mämedowa şu ýyl Aşgabatda Merkezi Aziya döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forumynyň geçirilendigini bellep, munyň hem möhüm bir zenan parlamentarlaryň arasynda gatnaşaklaryň ösdirilmegi jehtinden ähmiýeti eýi bolup durýandygyny ma'lum etdi. Doşuga Merkezi Aziýanyň ýurtlaryndan zenan parlament ýoglaşlary gatnaşdylar. Olaryň arasynda Özbegistan Respublikasynyň Oli Mejlisiniň senatynyň başlygy Tanzila Narbaýewa, Gazagystan Respublikasynyň parlamentiniň mejlisiniň başlygynyň ornwasary Balayim Kesebaýewa, Gyrgyz Respublikasynyň ýokary geňeşiniň başlygynyň ornwasary Jamila Isaýewa, Tejikistan Respublikasynyň hökümetiniň ýanyndaky zenanlaryň we maşgala işler boýunça komitetining başlygy Hilalbey Kurbanzada we beýleki ýoglaşlar bar. Şeýle hem bu duşuga Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ýöreýi wekili, Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziya üçin öňnäs diplomatiýasy boýunça Sewitleýin merkeziniň baş tutany Natalia German hemde Birleşen Milletler Guramasynyň ötüş maksatnamasynyň Türkmenistana täze bellenlen hemişelik wekili hanym Narina Saken hem gatnaşdy. Doşuň dowamly oňa gatnaşyjylar dialogyň şu ýyla ýerine ýetirilen işleriň netijelerini, zenanlaryň döwlet we jemgyýetçilik işlerine gatnaşmagy, özgörtmeleri, şol sany gender deňligini öpüşin etmek, olaryň hukuklaryny we behwitlerini gorumak babatyndaky meseleleri ara alyp maslahatlaşarlar. Maslahatyň netijeleri boýunça jemleýici resmi namanyň kabul edilmegine garaşylýar. Erdoğan bilen Millar TV gaz merkezini döretmegi maslahatlaşdy.
Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Russiýanyň Gazprom kompaniýasynyň ýolaşçysy Aleksey Miller bilen doşdy. Doşukda Türkiýede tebii gaz merkezini döretmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Bu arada Gazprom kompaniýasynyň resmi saytynda hemde Türkiye Respublikasynyň prezidentiniň resmi saytynda bellenip geçilýär. Doşukda Rus gazyny türk sarf etijilere iýermek, şeýle hem Türkiýede gaz merkezini döretmek babaty pikir alşyly diýilip metbuat beýanatyna bellenip geçildi. Doşuga Türkiýanyň energetika we tebii serişler ministri Fatih Dönmez hem gatnaşdy. Ma'lum bolýarly, indiki hepde 14 dekabrda Awza millet syýahatçylyk zowlugyny Türkmenistan, Türkiýe, Azerbaýjan üç tarapdaýyn görnüşde döwlet başçylarynyň sammitini geçirmek meýilleşdirilýär. Bu sammitde hem energetika ulgamyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny aralyp maslahatlaşmak meýilleşdirilýär. Gazprom kompaniýasy Türkiýe Respublikasyny Gara deňziň aşagyndan geçirilen mawy akym we türk akym gaz geçirjiler arkaly tebii gaz eksport edýär. Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministriniň ornwasary Sedat Önal Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň halkara gatnaşyklar komitetine eden çykyşynda Türkmenistanyň tebii gazyny Türkiýede döredilýek tebii gaz merkezi ulgamyna goşmagy möhüm edim bolup durýanlygyny bellädi. Sedat Önal Türkmenistana geçiriljek üç tarapdaýyn sammitde bu meselelerini kim aralyp maslahatlaşyljakdygyny bellädi. Türkiýanyň Daşary siýasat edarasynyň wekili dünýäde energiýa serişlerini goru boýunça 4-nji orunda durýan Türkmenistanyň ulug sowda we energetika geçirgileriniň ugrunu strategik taýdan amatly ýerde ýerleşýändigini bellädi. Ine mehriban müştoklar, ata watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimizden şuguny kötanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolordan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekim Özbegistan Türkmenistana 163 tonna alma eksport etdi. Özbegistan Türkmenistandan satyn alýan elektrik togynyň möçberini artdyrdy. Türkmenistan Katarda ilçihana açýar. Türkmenistan Tejikistanda mektep gurar. Türkiýe Türkmenistanyň daşary siýasatynda möhüm orny elýär. Türkmenistanyň daşary işler ministri syýlaglandy. Katar 2022, mesele Argentina yarım finallı. Katar 2022, Horvatiya ilkinci yarım finalçı ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Gepleşigimizde indiki sanda görüşýänçek hoşda bolun.